Adamda täzirki wagtda liftler we beýlik tehnologiýalary şeýle bir öwrenişdi welin, onsuz hatda hiç ýyl öýmede barmagy gözüňizde getirip bilendim. Ýönüsiz heýde bir wagt oturup pikirlenip gördüňizmi? Ýa-da şu işden öýe gaýtyp barýakaňyz ýa-da işe çykaňyzda liftler haçan, näme üçin we nirde döredi? Egerde şu wala hakykatdan ymgytlanýar bolsa, ýagny bilesiň gelýärmi? Onda başlaýar. Şäher ýylatynyň artmagy bilen köpelik başlan köp gatly binalarda münüp düşmekde köp hereket etmek, artykmy çuwatyny sarp etmek ýaly meseleler ýüze çykarýar. Aslynda köp gatly binalara harit taşamak, ýüki ýokary çykarmak we aşağı düşürmek üçin oýlan tapylan açyk çarçuwaly mehanik ýük göterjilgem 1800-nji ýyllardan soň öýjaga şekilinde işlendirildi. Şeýlelikde zynjyra berkidilen kiçijik öýjagady ýokary göterýän we aşağı düşürýän lift adly mehanizm oýlan tapylýar. Ilkinji lift ulgamy haçan döredildi? Bu sorak sizi kızıklandıryan bolsa gerek. Gelin onunla tanış olalım. 1857-nji ýylda New Yorkdaky Hawkwood sowda merkezinde ilkinji lift ulgamy döredildi. 5 katly binanyň ýerdemininde bu hereketlendirjisi ornaşdyrylan lift 1 minutda bary 40 fut, ol hem 12,2 metr aralygy geçýän. Deňeşdirmek üçin aýdanmada häzirki wagtda iň çalp liftler 60 tiz bolýar. Ilkinji liftiň tizligi gaty haýal bolupdyr. Sowda merkeziniň müşterileri ýokary gatlary lift bilen näle batgançakdan çykanyny kem görmändirler. Elbetde garaşy oturmak köplere ýaranyk. Amerikan injineri Elisha Otis 1853-nji ýylda Otis Lift kompaniýasyny esaslandyrýar. 1859-njy ýylda Otis oýlap tapan dik demir ýoluna patent alýar we şo ýol New Yorkyň mehmanhanalarynyň birine içinde oturgucy bolan lifti işe girdi. Oýlap tapyjy 1861-nji ýylda hem liftdäki togtudyjy üçin ulgama patent almagy başardyr. Şeýlelikde lifti binanyň islerini gatyna saklap bolupdyr. Diýmek öňler liftdiňe haýsam bolsa aşagdan täbir ýokary belli barýan ýerine çelli galyp bilýän eken. Şeýlelikde 1870-nji ýylda Manhattanyň merkezinde gurulan 130 metrlik binada Otis Lift kompaniýasy tarapyndan işlendirilýän ilkinji gidravlik lift tuturdylýar. 1885-nji ýylda ilkinji gök diýren, ýagny nebaskryop hasaplanylýan Chicago'nun öy ähtiýaçlandyrýyş binasyna 10 gatda hyzmat etmek üçin liftiň polat çarçuwaly görnüşiniň dördüsi işe girilipdir. 1889-njy ýylda Otis Lift kompaniýasy elektrik togy bilen işleýän ilkinji liftini döredi. 20-nji asyryň başlaryna ýüz görülýän aýnasy, howa çalşyjy ulgamy we düýmeli dolandyrjy ulgamy bolan elektrik çekişli liftler işlendirilýär. Bu liftler fenagat taýdan nusgalyk kabul edilip, häzirki wagtda hem önümçüligi dowam etdirilýär. Mehran tamaşaçylarymyz size şeýle sowal. Aýdal siz bir ýere bardyňyz sowda merkezi ýa-da medenji ýeri, şo ýerde-de eskalator we piyada edilýän basgançaklar we lift bar. Şolaň içinde siz haýsyny saýlardyňyz? Size haýsy has ýakyn, şoň hökümat suratda tesirleňizde belläň. Mehriban tamaşaçylar, gelin bolsa dünýäniň iň beýik lifti bilen tanış bolar. Hitaýyň Hunan welaýatynyň Chijan-Szyaze milli feýilgäkinde gurulan Bailun adly lift ullugy bilen haýran galdyryr. Äpet gaýanyň garasynda gurulan deskanyň beýikligi 330 metr etdi. Liftiň daş töwereginiň aýna bilen örtülmegi ýolagçylara tebigat sylamaga dol mümkinçilik berýär. Liftiň guruluşy 1999-njy ýylyň oktýabr aýynda başlanyp 2002-nji ýylda tamamlanýar. Agramy 3750 kilograma ýetýän 3 kabinadan ibarat bolan liftiň her kabinasy 48-50 ýolagçy niýetlenip, seismik sensorlar bilen üpçün edilen. Bu ýer syýahatçylaryň iň köp barýan ýerleriniň biridir. 100 ajdarhanyň lifti ady bilen meşhurlyk kazanan deska 2015-nji ýylyň 15-nji iýulynda ýük göterji we tizligi babatda Guinness rekordlar kitabyna girmeýi başardy. Täsin TV künjekde ýerleşen lift 2002-nji ýylda UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyny hem oşuldy. Bu liftde minmäge isleg bildirýärler şeýle köp bolan soň, oňa minmek üçin 4 saat lawam garaşmaly wagtlar bolýar. Indi bolsa men sizi dünýäniň iň ýokary tezlikli lifti bilen tanışdyrmak isleýär. Mitsubishi kompaniýasy dünýäniň iň ýokary tezlikli liftlaryny hem bu kompaniýa öndürdi. Mitsubishi Electric'iň öndüren liftlarynyň tezligi minutda 1250 metr, sekundda 20,5 metr etdi. 2016-njy ýylda iň çalp we iň beýik lift üçin Guinness rekordlar kitabyna giren Mitsubishi Electric kompaniýasy Hitaýyň iň beýik binasy bolan 630 metrlik Şanhay diňine 3 tane liftini kurdy. Bu lift ýerdemin gatdan 119-njy gatdaky synlaýyş gatyna bary ýogy 53 sekundda baryp bilýär. Bu deska tizligi 150-den 480 metr sekunda, çenli 64 sany orta we ýokary tezlikli liftler. Taýwandaky Taipei 101 gök diýrenindäki liftler 1 minutda 1010 metr.
Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubay şäherindäki Burj Khalifa gökdirenindäki liftler 1 minutda 600 metr. Şeýle hem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Chicago şäherindäki John Hancock işgörlük merkezindäki liftler 1 minutda 549 metr. Xitayň Şanxay şäherindäki Jinmao gökdirenindäki liftler 1 minutda 546 metr. Ýetýän bolsa, bu ýerde başga mysal getirir adam ýok. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, siziň üçin taýarlan bu videomuz hem size gyzykly bolanlar diýip umyd edýär. Ýöne şu videony özüm siz üçin taýarlap durkam şeýle pikir etdim. Aslynda ilkinji liftiň prototiplaryny döreden adamlar, döreden zatlar şu derejede kämilleşip, göz açyp ýumazsalymda ençe metr aralygy geçip biler öýdüp pikir etdilermi-ki? Men pikirimçe pikir eden nälerler? Egerde şu wagt 1 minutda 119 gat geçýän lift bar bolsa, gözüňize getirin. Ýani 50 ýyldan näme? Mehriban ýerleşler hemmemde şonça ýyllar şol tehnologiýalar görmek we şo ýyllarda siz bilen didarlaşmak meýesser etsin. Biz bolsa bilşiňiz ýaly şo ýyllar içinde siz bilen hoşlaşamyk. Sebäbi Türkmen portal Elmydam online ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmegidir. Sag bolun.